Sen ha oğlum, keramatly Oğuz yurduna da qadamazsak. Atam, oğullar hakda yine bir hikayet gurrun versene. Bolar oğlum. Atam pakir oğlun kam, maňa şeýle bir hikayaty gurrun beripdi. Gadym zamanna bu toprakda Döwletbek adly bir Oğuz türkmenbegi ýaşapdy. Yaradan Taňrynyň iradasy bilen gullaryň ýerine Döwletbegiň iki ogly dünýäge iner. Döwletbek Taňrynyň içilen bu bagtyna köp şükür edip, wagty hoşlukda ýaşaýarýar. Emma Döwletbegiň gaýry milletten bolan ýoğuz düşmany bar eken. Bu ikisinin arasında häli şinni sevurşly bolup durupdy. Şeýle başa-baş tutuluşlaryň birini ýeňlip, agyr yaralanyp armanlyk alan düşman Döwletbege haýylyk etmek üçin amatly pursat gözläp başlapdy. Fakizci olun. Yarım. Oğlanlar atlar geliyor. Kaçalım. Hançer iyi alma oğlum. Ay gün aylanyp, aradan 20 ýyl geçdi. Bilýäňmi näme Mehriban? Men özümiň kimdigimi bilemok. Men haýsy ýurtdan, haýsy ýyldan. Milletim näme? Hiç zat bilemok. Ejem kakam kimler? Aslında olur diýirmika. Şu suallar meni öz erkime goýanok. Sen doğrudan hiç zat ýadyňa düşenokmy? Käte tanış ýüzler, adamlar edil düýüşümde ýaly gödöňümde peýda bolýarlar da geçip gidýärler. Edil salgym ýaly. Ýöne olaň kimdigine bilemok. Olar kimler? Belki de olar men pederlerimdir. Mehriban, dünýede iň agyr zat nämälimlik bolsa gerek. Geçmişini, aslyny bilmezlik adam üçin iň ýowuz jada bolsa gerek. Oy bäri ursunlar. Bolýar. Bäri urlun. Bugün siz öz ustalygyňyzy, edermelligiňizi görkezip, biziň şahalemizden sowgat alyp bilersiňiz. Taýýar bolun. Başlaň. Yarıxalıcıdan çıkar. Şakalem, bir gün Oğuzlarda yarış başlanacak. Yağlara çık yanar.
güýçli pehliwanlar, güýç duýmarşaklar şah hälim. Sen ellerin adamın mami. Hicran. Hicran çıktın. Ha hicran. Ol Döwletbegin ogly. 20 ýyl mundan ozal 2 ýaşly çagy wagty siz ogurlamagy buýrupdyňyz şah hälim. Siz o wagt serker dediňiz. Inne bolsa Allahyň gudraty bilen şah bolduňyz. Hicrany ýatdan çykardyňyz. Şah hälim, siziň özüňiz aýtdyňyz da. Şiir şagaty şiir bilen awlanýandyr diýip. Anha şiir şagaty. Oğuz Türkmeniň toýuny ýiberiň. Tor. Kaka öldürmesin mi? Degmeň. Başlan. Ol oğulluğunu bilýän. Yok. Yok şah hälim. Ol Oğuz Türkmenligini bilen ok. Bilmeýän oğul. Dur, saklan. Ne? Tut. Oň oğulluğunu başga bilýän mami. Hocadan başka hiç kim bilen ok. Oň türkmenligini bilýäniň ekletini ýokdum. Degmeň. O men kulugurma gelsin. Sen yeňildin. Çök. Şah hälim. Hicran? Tor ýeriňden. Tuğuleme. Koç ýigit bolup geçipdiň sen. Teň ýaly koç ýigitleň kadryny bilýändirin men. Ýeron soň oğul toýuna gitjekmi? Owa. Gidip yeňiş galanyp gelerini ýiten goýberjek. Birden yeňlik geleýdiňmi? Yeňiläýdi. Kelläň egninden kakar. Näme? Gorkdyňmy? Mendine Hudaýdan gorkýan. Başga bir bilereň bolmadan. Şah hälim. Ogullara gidip yeňiş galanyp bolan gözlerine ot ýakyp, diýde çöker. Siziň şan şöhratyňyzy arşa gallyrmasam, meňem hicran bolmadygym. Şah hälim. Hicran ýüzbaşy edilip aýtdymy? Ýok. Goý ol ilki yeňiş galanyp gelsin. Onda on ýüzbaşy däl, müň başam edersin.
Hıcıran. Kara gözüm. Häzir sana bu sır açsam, sen iyidini dolanmarsın. Öz yurdunda kalırsın. Ben olsa, sen zaharını çeker. Mehribanım. Sen gamgyn öldüňde nähildir bir kibdiň tıra bar. Sen nähil oğudun. Mehribanım. Cemalyň nurlu ay kimin şöhlü saçya zemini. Hocam, halifam. Atlatla. Hocam, Hicran, halifam. tuvalime. Yine koç yığıt çıkıptın. Hocam, mene ähli arşlarda üstün çıktım. Innem Türkmenlere toya var ya. O yerde de yenip gelsem sağalim beni yüzbaş edip bellecek deydi. Hicran, ben seni öz oğlum meyali uğrayan. Senden başka men hiç kimim yok. Hocam, mene sana düşünmedim. Näme boldy? Onsoň men ýene 10 günden dolanyp gelýärne. Alat etme. Ey Hicran, senin hiç zattan haberin yok. Şunu al. Son açardın. Bar öte öt. Eğer görüşmedik. Aman var. İnhaşy edip 20 ýyl aýralykdan soň hicranyň ilkinji gedip ata watan Güýbek ganynyň daman topragyna göz düşdi. Begim, Döwlet begim. Oğlumuzdan hey gördüm millim abi. Gördüm bildim yok. Akşam düş görüpdirin. Düşümde dört dürgüş. Hatta Allah oğlumu ve atası bilen duşturalım diye. Neyme inanmayacağım bilem. Beylerim, kulak asın. Oğul yurdunun ähli yerinde toy bayram ullun tutulsun. Mihmandan hormat hilagın kem etme. Bizim ovamıda da mihmanlar yerine. Ayal ertat çağa çoğu yaşın bolcak yerine bolmalı elde. Beylerim, täzir bedirgenleri hormat bilen kabul edin. Ola beyler. Yürün.
Hoş gördük mehman. Tamamen geldin mi? Çerker. Oh, Mehmanı uğrat. Hoş gelipdiniz. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Var verin. Tahir. oh, Mehman alıp var. gör mehman. Ne oğlumlar? Oğlu diyorduna da geldik. Anan oğuldu. Oğluk mu? Çıkarlar bir yerden. Oğlum yellen yıllan atları var. Ana, ayttı mı? Yaşlılar, başlayırlar mı? Başla verelim. Başlam. Jarcı. Birinci tapır tayin mi? Tayin. Ämi ýeňler ne edip korkýan? Men diňe Taňyrdan gorkýan. Men onu bilýän oglum. Atymy getirin. Sen birinjiňe bar ogul. Egilik bolsun aýerda. Gözlerin badem yaliya, ölürün yarfinleyip men sana ya dimerine bir gelecek öpmesem bir gelecek öpmesem sar sar ederey sargısılar sarmannadır ey armanna. Seveş görmedik yiğitler vay ey armannadır ey armanna ey
armannadır ey armanna. Hey ha. Tam üstüne kilim var, yar eline gülüm var. Tam üstüne kilim var, yar eline gülüm var. Kara gülüm. Aleyküm. Aleykümselam. Gelinim. Hizran ağa, ben sana kızgıncak çörek getirdim. Geç otur. Sen adın näme? Tağın, Gowadyň marky. Hazır. Men sana bir açık bereyim. Ali. Al bunu. Nässimken. obamızda kurmadaydı. Ähli gelin gıyıldan el işlerini bilýär. Olmasa şoňa gorka däl. Sen takýanyň tana. Ahzanla näme kafaňa ýataýda. Yatan okmy, näme ulaka? Ula çağırýam näme bir zata benzek Ana bolýar. getirýär. Gel bar. Sana dehini. La ilaha illallah. Mari kalbi hayrallah. Ey Hudayım tanallah. Huden seni diledim. Dileğimden edidim. Uzak ömür verdidim. Canım Allah, can Allah. Cana canım, can Allah. Cana canım, can Allah. Uwe, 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 Yatun can Allah.
edim hadi Mihman yigit. Yaman bimar görünýär. Näme okun tutanokmy? Döwletbek ağa. Ýaňgyr kulagma ýakymly owaz degdi weli. Ha, şeýlemi? Ola owaz eni hudutdur. Ewa, biz gidiberelimi? Atam. Onsoň hicran ejesine duşupdurmy? Ana, bari gepem şonna da oğlum. İnsan balası öz başına erte näme mardygyny bilip bilmez. Onu dünya yaradanın özi biler. Ana şeýle. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hicran ağa, uruşup ýörken gaýgady böldüm lan. Geç otur. Ýöne ýeňjeňe bilýärdim. Kimi dostlarmy? Hawwa. Maňa da at üstünde sevişmege uğradardy. Öwreder. Ýöne sen ok atyp ýaý çekip bilýärmi? At minip bilýärmi? Hawa. Meni bilýän. Onda hep mani öwreder. Olmaday. Ağayız Gümüş, onu dayma, ertirsi üme yığınan yanıma. Esneyim mi ağayım? Yarışın ahirki takbiridir la.
bağlan, içi kara kalmış. Ben yeminler oğlum ben. Menden! Menden ya, menden! Şu günlükçe bekede hep neyin oraya? Bolur begim. Bekedeyin. Arslan Bey gel. Şarloktur emez sümsün piyasın. Gelin gıyları bozuldur ya. Näme? Bunun ikimisi koşup bilmeyen ahmırda kalıptık. Hayratın orada erter çık. Nira? Yeke tutta var aşağı. Bararım. Sen çağırdın mı? Ne oldu balam? Bikam, o odak gelin gıylan el işlerini bilen dediler. Nhaş tahyan diken tanar mı? Ne mi tanıman kan göreyim? Utakyan kim verdi? Hicran ağam verdi. Kan karış bağla. Kim bu tahyani? Nereden aldın? Ey Tanrı'ya. Ay sana balam. Yarışa gelen Hicran ağam verdi. O bu tahyani çağa kam giydim dedi. Ana hancar. Arslan mevkisi yeke tuğda öttü. Nira var ya, Bika. Devletleri Aydın oğlu tapıldı. Aydın, Bahmurak, Ilgan, Aydın oğlu tapıldı. Hancar. Kılıçtan yardımmadın mı? Gel Bulgur'a söyle. Gel. Gel.
Allah'ım. Canım bala. Amca, dur balam. Bitme. Bu senin doğrumdur. Hancar, sen ecen. Yok, sen men ejem değil. Beydime kuzim. Boyma döneyin balam, men sen ecem ahri. Sen şu tahyan öýeden külüne güwa geçsen, menin sana veren ak süýdümden güwa geçýän. Balam. İyice. Şeydi, kadıyım Oğuz hikayeti tamamlandı. Yine hem oğul ara düşün uluk hicrandan soň yine bir-biriga goşdular. Kadıyım Oğuz Türkmen däwine görä, döwletde oğullary Arslan bilen Hanjara ok atdyryp, peýkamlaryň baryp düşün yerine de olara agy dükip berdi. Atam, Mehriban gyzyň gal näil boldy? Mehriban gyz Hanjaryň ak öýüniň töwerini berdi. Saňa da köňül berenme öýlenmek nesip etsin oglum. Erir piderlerimiň aýdyşy ýaly. Ýagşy eslim marada, yaman galsyn uýady. O da galyp näme etşe? Olum getdi marada.